السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبنا حبيب الرحمن سيد الأكوان سندنا وشفيعنا ومولانا وحبيبنا وطبيبنا وقرة عيوننا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى وتقدس هما نذن طاعات عبادة لنذي صالح عمل لنذي الله için محبت لنذ وأترشق لنذ ودعاء خير لنذ دين يولنا قدم لنذ آدم لنذ لطف كرم بلن قبول دبدا هما نذا إيلون içeriğiniz دوسيارنذ قوم خيشنذ إناتانذ أغل غيذنذ Allah Tebareke ve Teala dünya ahir saadet gününmek yüzü aklık desin inşallah. İnşallah pek Allah canın köklediğinden bir gece rahmeten lil alemin server serdar alem bihter ve mihter olan Resulullah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dünya gelişinden aydart inşallah. Geçen haftede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dedesi Abdullah 25 yaşında dünyadan geçti ve Amine gövresine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kaldı. Amine'nin gövresine Resulullah can baqa bir ferişte gelip Amine'ye aydıptır. İnneki hamilti bi seyyidi hâzihil ümmeh. Ey Amine, sen gövreğinde şu ummatın en serveri başı var. Her vaxt şu çağağını koyuğunda bir dua evredeyin şunu ayt. U'iduhu bil vahid min şerri kulli hasid. Bir Allah'a sığınayan şu çağı var da her bir içiğara görüp çilik etyen her bir biderek adamın şerrinden Huday saklasın bir Allah'a sığınayanıp şu duanı et çağı olanla. Oham çağı dünya gelenine onun adına Muhammed dakarsın deyiptir. Son ol yerde goyunda evliyen hemme kişinin yerde insanla mahlukla goyunda ferişteli hemmesi bir evliyen adamsı. Geçenki kitaplarda Tevrat'ta, İncil'de, Zebur'da onun adı Ahmed. Ama sen adına Ahmed ve Muhammed dakarsın sallallahu aleyhi ve sellem. Şey deyip de ferişte gidiptir. Amine heyranına ol kalıptır. Näme heyranına olmana Amine gövresinde çağavadığını ihsas etmeyenmiş. Fakat özünün görüm güllerine, adet güllerini görüm görmeyen sen gövremde çağı var o deyip fakat şundan ihsas ediyedim diye Amine. Ama hiçbir ağırlık, narahati uqim kemelip ya bir aza hiç tat görmedim. Başka hamile gövreli denanlığın görüyen kıyınçılıklarını men görmedim deyip diye. Ohum dünya gelmeli giycesinde Husru Perviz uluqon bir sahtımani, uluqon bir qasrı var. Dünya boyunca bir mağuf avadallıkta şol titreye. 14 tane sütuni yıkılıyor. Ohum Husru Perviz anta tangta oluyor. Qadim Fars'ın padişahı. Sasani padişahının ahir qıraq devrelerinneki. Ohum anta tangta oluyor. Ohum özünün narahat bolallığını, özünün döwregindäki vezir vekillerini belletmejek bolup,
Hey yığınıp ähmüm edip öz narahatlygyny belletmejek bolup bir näçe wezir wekillerini üýşürip otyqa oham habar gelýär. Ey padişah, 1000 ýyl bäri söndürülmäni saklap gelýän odumuz sönüpdir diýär. Hosro Perviz önküden meter aňta-taňta bolýar. Narahatysy artýar. İkisi de bir gijede bolmagy, bir sahtymanyň 14 tane sütuny ýykylmagy, we 1000 ýyl bäri söndürülmän saklap gelýän ot lappa sönmegi. On şeýitdirip habar gelende, olukon bir ýanyna oturan alymlarynyň biri, bilimçileriniň biri aýdypdyr: "Ey padişah, men bir diş gördüm öten akşam" diýipdir. Men gören dişimşi dişimde kan dayaw diýele awadan atlar iýdini düşürüp iýdik gelýär. Aragyň Dejle diýen suwundan geçip gelip biziň ýurdumyzda ýaýraýar diýipdir. Ohum bir padişahın pikir münden ne beter harap bolupdyr. Bu sahtymanyň, apartman, gasyryň suwlarynyň ýykylmagy, odun sönmegi, bir ulukon bilimçi diýen adamlarynyň bizire diş görmegi, ohum näçe adamlar iýeripdir öz ýurdundaky we başga Suriýe tarapda, Şam tarapda heýwer alim, Mesihi alimler we bolmasa şolardan soraň diýipde adamlary iýeripdir. Ohum o biler ahir bir alim ýaşulla bartdyrlar. Onda aýdypdyr bilen hemmesi ahir zaman Rasulur rahmeten lil alaminin dünya gelecek alamati hiç zat ýöne geçip bilmeýär. Bolmaly zat Allah Taalaň iýerjek zady geljeginiň alamaty da diýipdir. Ve her hal şol dünya gelmeli gijesinde Qurayşyň Mekke-i Mükerremeň ulukon adamlary Ka'baň ýanyna bararlaryna yeke ulukon butlu dağda ýykylyberýär. Bula aňta-taňta bolýar bir Mekkeň adamlary da. Mahtumul İşanyň da diýänişi: "Düşdi bir hoşluk jahana nusratyn görgeç Resul, sernegun bolly sanamlar lum'atyn görgeç Resul, kulli alem bolly iqrar sünnetin görgeç Resul, rahe zulmet boldy rowşan aýatyň görgeç Resul, tapdy dowzakdan aman kim sohbetin görgeç Resul." Sernegun bolly sanamlar lum'atyn görgeç Resul. Sen böyle azajyk senden dünýä gelip gelmäke butlar hut ýykyldy diýdi Mahtumul İşanyň aýdýanyşy. Be her hal şu güýje butlar ýykylyp Mekkeň adamlarda aňta-taňta bolupdyr. Amul Fil ýyly geçen hefte gurruny geçdi. Ebrehe gelip Ka'be-i Muazzamany ýykjak bolup öýdi leşkeri 60 000 leşkeri bilen dargan ýyly. Amul Fil ýyly Rabiul Awwal aýyň 10-si döşemme güni erti döşemme diýiljek gün daňdan öňçe öýde ýadyň güllerine we bir neçe ulamalaryň aýdyşyna ferwerdiň maada ýadyň deslapky aýyna Rabiul Awwal aýda öýde 10-sine döşemme gün daň atmaka alem jahany bitin bi ferhenklik, bi sawatlyk, jahil insanyň aňyrda bir ferhengi, ilmi, sawady bir etek düşen zamanynda rahmetel lil alamin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dünya gelýär. Göbü ketilje, sünnetlegilje ýöne Ämineň ýanyna göbegeneti Mamadi Waydamali Şafa diýen zenany barmyşdy. Enesi Ämine göbegeneti Şafa diýen zenany bolýar. İkisi de aýdýa, enesi de aýdýa, Şafa da aýdýa. Şol daňdan önçe Rasulullah dünya gelenne bir hiyalati bolmadyk, belki şu otagy nur bir doli goýa otagyň içine asmanlaky ýyldyzlar dökülen ýanyk boldy diýip aýdýar. Oham Ämine basym daň atyp deslap iň hoş boljagy kim? Abdul Muttalib ýaşul qaqasy. Terro adamy beripdir, Abdul Muttalib'e habar verin yet oğlun boldy diýip. Oham ýortup Abdul Muttalib'e habar beripdirler. Abdul Muttalib gelipdir. Hey wara hoş, odal gowuryan Abdullah diýen oğlundan bolan çağa, bir awadan çağa فأخذه عبد المطلب فدخل به الكعبة فقام يدعو الله عز وجل ويشكر له. عبد المطلب çağan alıp ýortup Ka'baga şin marıp Hudaýa şükür diýip doga edip öz bilýän dogalaryndan Hudaýy çağırıp doga etmäge durupdyr Abdul Muttalib. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ağası Ebu Leheb meni eşitipdir. Ki Abdullah diýen merhum bolan doganyň
bir çağası bolupdyr diýip. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünýäge geleni Ebu Leheb eşitip, Ebu Leheb, ey dostlar, Ebu Leheb tebbet yeda Ebi Leheb, aňyrda bir zaňyr, aňyrda bir betbaht, aňyrda bir Rasulullah'a mızahım, aňyrda bir eziýet beren, şeýle bir azaby bolansyň Allah Taala şonu özü dargady diýilen adam ha. Ýöne Rasulullah dünýäge gelenine hoş bolup, Süveybe diýip bir qırnagy barmyşdyk, kenizi barmyşdyk, şoňa sen azat diýipdir, Muhammed dünýäge gelen bolsa diýipdir. Oham soňram Ebu Leheb dünýeden geçenden soňram Ebu Leheb'i görtdirle diýişde, ey Ebu Leheb näme ýagdaýda sen diýip. Ebu Leheb aýdypdyr, azaba düşdüm, cehenneme düşdüm diýipdir. Ýöne her düşemme ullerine barmaklamyň arasyndan suw çykýar, şondan torup bir göneli ýanýypdyr. Şol Muhammed Mustafa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünýäge gelenne buuşlyk edip hoş bolup, şol bir qırnagy azat diýdim, şoň bereketi meni göwe berenak, her düşemme güni barmagymyň arasyndan suw çykýar diýipdir-de. Ey jowan dostlar, ey imanly dogallar, wagty ki kafir bolup dünýeden geçerligi qat'y adam, Hudaýyň laneti singen adam, Ebu Leheb'e Rasulullah jan dünýäge gelende ýöne hoş bolanna şonu azabı cehennemiň içinde ruhu waqa azajyk hoşluk, şoňa bir bereketi Rasulullah'ın bereketi singen bolsa, biz imanyň içinde Rasulullah janyň elhamdülillah ummatynyň içinde biz de Rasulullah janyna mehabbet edip, salavat okuyup, sünnetlerin riayet edip gelsek, elbette Rasulullah janyň mehabbeti bol şefaati, bol bereketi üstümizden yağacaktır. Ulukon katı bir dersaş Ebu Leheb'in gurrunu. Men süsüne tekrar etip durmayın. Çınnan ulukon gurrunş Ebu Leheb'in gurrunu. Bir kafir, ızavi adıma şecirek Resulullah'ın bereketi üstüne gelip duran bolsa, o da bir hoşluğunla bir yankı iş edensen, kendisini azad edensen. Resulullah canın muhabbetini hem dilek edeylin Allah Teala'dan hem qaim yapşaydın. Ve her hal adına Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem daqmalı veliye. Muhammed'den ovadanrak, qavirak adına mı? Ahmed. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin 500'den kan adı vardır Müslüman doğalla. Bir neçe ulamalı yeki sanaptırlar, 500'den geçir koytturlar Rasulullah'ın adını. Subulul Huda diyen kitapta ve bir neçe kitaplarda yeki sanap gittiye. Hurufu elefbaiyedir. En behterin adı Ahmed, yerde öňde öwülýän we Allah Taala'ny behterin formasına öwýän bir mahluk diýdi. Ondan soňra ady Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Odanla Amine aýtýa Abdulmuttalaba gowranda gelip maňa bir ferişte aýdyp gitdi, şu dünýäge gelse adyna Muhammed taqdyp. Oham Abdulmuttalib de bolýa, şonu da qarsyp aýdýa. Ulamalar aýdýa, diqqat ediň şuurun. Tamam öňkü peygamberler aýdyp gidipdir. Şu ahirki peygamberin ady Ahmed boljak diýip. Hop, inni genga çıtayı, yani keramet, yani bir kudret, yani bir mucize, yerin yüzünü, tarihi beşerde, Hazreti Adam'dan ta Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme birce adamın adı Ahmed dedi. Şunu Hudaý Taala saklaptır, hiç kimin diline yüreğine icade vermeyendir, oğlunun adını Ahmed taksın. Evvelin Ahmed takılan, inni mesela Tevrat'ta va ahirki peygamberin adı Ahmed bolacak, İncil'de va ahirki peygamberin adı Ahmed bolacak. Galiba adam dol oğlunun adını Ahmed takmalarını mesela kella ora bolsa, şayet şu bizim oğlumuz peygamber bolsun deyip. Ama hiçbir adam tuli tarihi beşerde oğlunun adını Ahmed takmak ne kellesine, ne yüreğine, ne diline geliptir. Evvelin Ahmed takılan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir de elbette Resulullah canın mucizelerinden. Hulasa dünya gelen gününde öylerrek 3 vatikalı bir Yahudi alim adam aydiye "Vulide hâzihi leyle nebiyyü hâzihil umme hel vulide fikum mevlud?" Mekkan adamlarının yanına vatika ey Hudaý Taala şeyle açık koyuptur ha önkü peygamberlerin kitaplarına falan gün, falan cürü, falan tüyüslü, falan şekilli peygamber gelecek deyip yeke açık bolmalı. Hulata şu düşenme un öýlen bir Yahudi alim aýdypdyr. Şoň ahir zaman peygamber dünýä gelen bolmaly diýipdir. Bizim bilişimde wara diýipdir. Ama Mekkan adamlary ýok, bu
Mekke'de çağı dünya gelen ak deyipdirler. Häzir eşten akla. Ohum bu adamlar öýlerine warallarını aýdypdyrlar. Şuň çağı bolmaýşy Mekke'de çağı dünya geldi deyipdirler. Onu öýde denäne oglan uşaklar eşitipdirler. Hawwa Abdülmuttalib'in Abdullah diýen oglundan Muhammed diýen çağı dünya geldi diýip sallallahu aleyhi ve sellem. Ohum bu adamlar soňra şol Yahudi alimiň ýanyna baryp aýdypdyrlar. Bir çağı dünya gelipdir diýip. Yahudi alim adamlar bilen şo düşünü ýort gaýdypdyr. Men görmeli bolýan diýipdir. Ahir zaman peýgamberi şo diýipdir. Oham gelip yüzü özünü ýöwredipdir. Derrew Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çağany beýle gowrakana arkasyny özläpdir. Näme üçin? Şon arkasynda iki berşiniň arasynda ahir zaman peýgamberiň möhri bar. Mohr goruglar arkasyna. Bir kepteriň ýumurtkasy ýanyk tüňgert durunca Rasulullah janyň arkasynda barmyşdy. Şol qat'an faqat Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkasynda bar. Ohum ol Yahudi alim gelekana Rasulullah janyň arkasyny özläpdir. Görse arkasynda tüňgerip çykyp duran özünden gidip ýykylypdyr ýanky Yahudi. Ohum huşdan gelenne Türkmen aýňally diýe. Aýňalanna açylanna ohum aýdypdyr da. Yahrujul habaru ilal meşriqi vel maghrib. Mun peýgamberligi basynjak ýeriň ýüzüne ýaýrar diýipdir. Mun peýgamberligi günnogor gün matara ýaýrajak peýgamberşi diýipdir da. Her hal Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya gelip Medine-i Münevvere'de, Mekke-i Mükerreme'de, Şam'da, Suriye'de, ol Bizans, Rum tarafta tamam Mesihi Yahudi alimlerde gurrun etiyen olmalı. Şu illim Resul ahirki zaman Peygamber dünyaya gelen gülleri, dünya gelmelidir. Geldi mi kan, haberiniz var mı deyip zor gurrun bolýanmışdyk da. Çağa dünyaya geldi. Evvelin emdiren kim? Amine ödünün enesi. İkilenci emdiren Süveybe diyen denana. Süveybe. Göbegen eti kim? Şefa. Götürüp saklayan kim? Bereket. Üçüncü emdirecek denana Halima. Näme tayfadan? Sağt diyen tayfadan. Bir ilmi lahazdan fikretdiyen görün. Allah Taala'nın kudretine döneyin. Bunu görün enesinin adı Amine. Amine eminden geliye rahatlık diýdi. Emdirenin adı Süveybe. Padaş diýdi, sogap diýdi. Mun adyny öwrdi. Götürüp saklap güldürýäniň adı Bereket denanaň ady. Mun adyny öwrdi. Soňram inni emdirjek denana Halima. Halima diýdi, mehriban diýdi. Haýdy tayfadan Beni Sa'd diýdi, gönünen tayfa diýdi. Göbegenesiniň ady näme? Şefa denanaň ady Şefa. 5 denana haýdy biriniň adyny tutsaň Bereket, sogap, Şefa, Halima, mehriban, gününün şaatları Hudaý Taala el kudreti bilen nezmedip goýupdyr da. Her hal Araplarning bir adaty varmış. Çağa dünyaya gelse, tabiatin içinde ulalsın, tabiatda ulalsa, çarwada ulalsa dayaw bolýar diýen pikri varmışdy ki elbette şu mahalla bilimli, alim, danışmand, rawanşinasdan aýtýan gat'an nazary bir çağa şehirde ulalandan çarwada tabiatda ulalsa hem dayaw keplemeni ökdi, hem bir taraftan veren tisuş bahuş bolýar diýip bir nazarla ba elbette. Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme de emdirýän denanalary gözdeşýärler. Her yerden owalardan, çarwalardan emdirýän denanalar gelýänmiş. Mekke-i Mükerreme'den çağılar alıp gitýänmişler. Inni göreliň Halime-i Sa'diye Rasulullah jany üçlenji emdirjek denanaň özü urrunmeriye özünden naklydy baýdyň. Halime-i Sa'diye aýdy, men Mekke-i Mükerreme'ge geldim diye. Ta çağı almadan çüreyim. Oham görsem Abdülmuttalib bir haybatly ulkan adam Rasulullah janyň kakasy öwümden çykdy diye. Oham aýtdy, adyň näme diýdi? Adym Halima diýdim. Oham taýfaň näme diýdi? Men taýfam Beni Sa'd diýdim. Oham Abdülmuttalib aýtdy, "Bah, Sa'dun we Hilm." Nahat qowden aneten, adyň Halima bolsa, taýfaň Beni Sa'd bolsa, Halima diýdi mehriban diýdi, Beni Sa'd diýdi gününen diýdi. Nahat qowden ana bolýan diýipdir. Men ýamda bir ýetim oglanjak ba, dädesi dünýeden geçdi. Sen şonu altan qow boljak. Başga denanalary emdirýän denanlara aýdamda, ay dädesi ýok bolsa biz alyp gitjek däl. Näme üçin? Şon an'am berýän, kiri kärrek berýän, hoş bolup kärrek pul berýän dädesi, mun dädesi ýok bolsa onda bize kän pul berilmez diýip başga denanalar almardy diýipdir. Sen şonu altaňa qow boljak diýipdir Abdülmuttalib. Ýönüşi taýinni bileýliň.
Başka zenanıla almayanmıştık. Vakt görmeyen şonu nezer verip alacakka diyenmiştikle. Resulullah canın yalfıllap duranını görseli kucaklığa alıp gidecekle. Ah netip diyenmiştik. Barıp şu çağanı bir görüylüyseli kucaklığa alacaklar. Görün akla. Hadi adesi yok olsa onu biz alacakka deyip gityenmiştikle. Aham Halima Abdülmuttalib'e aydıptır. Sen icade versen ben Adem'ye umurgene şeyin niptir. Adamsı bilen bile geliptir Mekke'ye Mukarreme'ye. Aham bolya deyiptir. Abdülmuttalib oturuptur gözleşip Halima'nın cevabını. Aham Adamsına var vaytır. Adamsına alağa deyiptir. Alağa deyiptir. Aham yine geliptir görse Abdülmuttalib gözleşip duran. Aham Halima aydiye helummes sabi. Han çağanı bir akideyin diydim diye. Festehelle vecihu ferahan. Abdülmuttalib yüzü yalfallah verdi, gülü verdi. Mazdali bu oğulcuğuma vur qavdeni ana tafıllı deyip. Ham Abdülmuttalib gel valli deyip meni iyidime düşürüp alıp gitti diye. Halima'nın ödü vurrun beriye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi üçülünce emdiren hoşbaht gönünen denana. Nesibesi olan denana. Ham geli ve deydi Amine'nin köyüne eltti. Ham Amine ehlen ve sehlen hoş geldin gel denana gel emdiriyen denana deyip men öye salli. Ham men aytdım men akitmeli çağam hani görsem deyip aytdım. Ham Amine aytti. Ol otaqda var göreyli deyip aytdı. Ham men ol otağa bardım. Görsem bir yalfallap durunca aqca malafa doloqli eteginde yaşıl düşögli güllen ovadan nurani oğlancık görsem uykuda yatıydı deyip aytdı Halima. Aham barip görsem bir anırda bir nurana çağa uykuda yatıydı. Aham oyondıramayınıp elimi qorsağına koydum. Elimi qorsağına koyamda gözünü açıp güllü diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ah gözünü açanını gözünden görsem nurlu dökülüp dudi. Götara kana mağrayından gözünün arasından okşap bıçağını özüm saklayacak. Özüme kitecek bunu deyip de götürüp uğra verdim deyip aytdı. Aham Halime-i Sa'diye aydiye bunu götürüp uğradım inni bereketli yağı verdim en üstüme diye. Ulamala bunun adına irhasi vaytiyeli. Yani asli manası keramat deydik da. İrhasi dediği bir ilmi taraftan bilecek olsak bir peygamberlik berilmeke bir kudretli görünse onun adına irhasi ile. O keramat manasında. Halime aydiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem götürüp alıp gittim. Göğsümde zat süt yoktu. Näme acıdık, horduk, susuzduk. Ol Resulullah'ın götürüp göğsüme alamdı. Yani görsem göğsüm sütten dolu, çok çıktı. Ama Resulullah can içti kanını. Yani başka sütleş doğunu da var. Onu emdirdim, o da kanını. İnhe bilaver ola kon bir keramet bolup düştü. Oham Ademim ölümüz açtık. Heyvur horluqtadık. Ademim varıp diya vaşim vardı sağmağa. Diyan rahat süt yoktu diyede. Emme bir gedek baranını görse diyan yerini şişiptu. Yani çok çıkacak bolup diyan sütü. Ondan da diyanını sağıp biz de gönünüp içtik. Hem çağamız doydu. Hem Resulullah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem doydu. Hem özümüz doyduk. Hem Adem doydu. Ay şu gece yattık şımaçılı sözürük yatmaptık açlıktan horluktan çağamız da yatmardı ol uzak gece de ağlap oturardı deyiptir. Deşlap kur gören Resulullah candan bereket bollu deyiptir. Erti ollu Mekke-i Mukarreme'de qallık erti inni ovamda qaşin alıp qaytmalı olduk Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi. Bir arkası baş bir meriz eşegimiz vardı. Üstücüğüne minip uğradık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de kucağıma aldım uğra verdim. Ol başqa denanlıda çağa tafanı tapmadı hemmemiz uğramakçı olduk. Beni İsa'q diyen taifan denanaları. Ay eşeğin bir qatı diye başqalarını gözleşene. Onun başqa boydaşlam aytti. Ey Halima sen bir ulağın eşeğin önküden fark etti mi? Bir merid yaltı, arkası yara yaltı. Onda men aytdım, yok boydaşlarım, odal gelemde mungsinne var nur yoktu, mungsinne bereket yoktu. Ah, ünne mungsinne var çağı var, mungsinne var bereketli var çağı var. Bizden iş yok. Güya mesela bir ulağ, Türkmen ulağ diye miniliyen dadı. Ulağ eşek mungsinne seyyidül evveline vel ahirin ma, behterin adam ma deyip bir yarası yadına düşmanı yortup bariyan yalı ortturda. On be her hal o vamıza vardık diye.
Oğlum bizim dawarymyz, goýnumyz geçýimiz wady diýe Halimaň özi görüň berýän şu görüňler. Bula giderdile, akşam aç gelerdile odal. Emma inni bir mübarek çağa gelenden sonra bizim dawarlymyz goýun ýeselimiz giderdi, doýup gelerdi. Doýup gelerdi. Akşam ýemem berdik dawarlym. Emma halkynky giderdi, aç gelerdi. Aç gelerdi, ýemi ýerdi. Halkymyň gurrüňi derdi, bir de Rasulullah janyň bereketinden, keramatyndan bolup düşdi diýip aýtdy. Muhim Halima aýdy, bir ýaşa ýeterle berende açyk keplemäge götürdi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ve kana la yamassu şey'en illa qala bismillah. Hiç kim öwredenap ýönüşi her zat etjek bolsa şu bir ýaşyndan başlady, her zat aljak bolsa oturanna bismillah. Bismillah. Allah janyň ady bilen. Zor şuny aýdardy diýip aýdy. Oham o wamyda Beni Sa'd diýen taýfaň arasynda bitin gurrun molly ay bir bereketli çağa wa bolmaly. O wamyda ýaýrady hemme kişini Halimaň eline bir çağa wa bitir bereketli çağa diýip bir merid bolsa da men çağam alyp giderdi. Maly merid bolsa da alyp giderdi. Diýeti merid bolsa da alyp giderdi. Ya bir dinany merid bolsa da alyp gider. Şu çağany şoň ýany eltenne üstüne goýanna, elini goýanna şo wagtçyk Allah janyň gudraty bilen şefaat tapaýan. Bunu owan adamlary Halimaň öýüne bir bereket bar diýip geň bir zat bolup galdy. Aham Halime Sa'diýe aýdy, 2 ýaş doldurdy, bol bereket bilen biziň owamda eýilgunymydy. 2 ýaş doldursa näme bolýar? Süýt emdirmek wagty tamam bolýar, enesine täbil bermeli bolýar. Aham 2 ýaş doldurdy, enesine getirdik muni. Aham Äminäge aýtdyk, ey Ämine, bir çağdan bir ayrılşatymyz gelmeýe, muňa bir öwrenişdik. Bir Mekke-i Mükerremede merizçilik ba, zeba ba, ulqon dertli ba, sen bir çağany bir alyp gideýli. Bir Mekke-i Mükerremeň merizçiliklerinden gorkýar, ay iltimas edýär, haýyş edýär, ýene bir miktar saklaýynla diýip, Ämine diýip berjekkä çağam innimedennes boldy diýip. Biz de zol ısrar etdik, ýalwardyk, ahir ay bolýada diýip, bir de ejade berdi Ämine, bolýa alyp gidagaň diýdi. Biziň ýalwaryp durşumyzy görenni. Oham Halime Sa'diýe aýdy, biz onu alyp gaýtdyk diýe. Ýene de oham getirdik, 5 ay 4 ay üstünden geçti. Oham bir gün Muhammedur Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy. Jane ne diýdi? Ya umma, ey ene diýdi Halime gaýdypdyr. Hemmin dogollum Şima süýtleş dogony Halimaň gyýdy. Anise wa o da Halimaň gyýdy. Rasulullah janyň süýtleş dogony. We bir Abdullah wa bir nesene aýtdy, şu Abdullah'ın adı Zamrah diýen adam diýip. Her hal şu dogollum günnülerde ýok, taň akşamlary ne gelýär, ýerek gitýär diýip menden sorady diýe Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Halime de aýdypdyr, ola şo goýun makmana gitýärler diýip. Oham Rasulullah aýdypdyr, menne gidaýynna şola bilen heves etýän ýeke galýan diýipdir. 1 ýaşynda keplep başlayan oglan 2 ýaş ýarymynyň içinde inni açyk keplep ýortup daýy wagty inni oglanjyk bolup ýortup duran wagtymyşda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Oham men aýtdym bolýa, ertisen doganjyklaň bilen gidaga diýdim diýip. Oham erti innamny ýagja çaldym, gowdy eýmaşlaryny, gaýmyrak eýmaşlaryny giydirip verdim diye Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi dogollary bilen. Oham ýolla bir taýazyk tapyp asa edip çoban ýanjak bolup asany alakana ýene gitdi şola bilen bile diye. Oham sürüner tarrak bolly birden wersem şol gamra Abdullah ulqon dogollary süýtleş dogony aňyrdan ýortup gelýär, ýerinden başga dogollary ýortup gelýär. Hem ağlayalı, hem derleyalı, hem korkuyalı. Va umma, va abata. Ay dat ene, ay dat dedi yettip. Ay yortip çıktık, näme boldy diýdik. Onna yet. Ol dogonumuz Muhammed'i öldürdüler diýipdir. Gözümüz bilen gördük, şonu öldürdüler. Ay jahan oğlum, näme boldy diýip aýtdym diýipdir Halime. Onna biz 3 watyqa biziň aramyzdan göterekany alyp gidip defa çykaryp, garny ýaryp 2 ölüllerine gözümüz bilen gördük diýipdir. Ay Halime, adam stavamıştık, yet yortup bardık, görsek Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem defaň üstüne oham biri görüp, şondan omlayıp ağlap yortup gaýtdy diýipdir. Halime Sa'diýe ojağına gaşy. Oham yortup geldi,
Gujokladım, maňraýyndan okşadım. "Jan oglum, näme boldy?" diýip aýtdym. Onna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Dogallamyň arasynda duqam gelip meni alyp gitdiler, şu defaň üstüne akitdiler. We men garnymy kamil yardylar we bir ellerini künnük bady, bir ellerini legen mady. Men bu kulliş içimden zatlar çıkaryp sowjak suw bilen ýuwdylar diýipdir. Oham içimden bir garadady çıkarakany ep berdiler diýipdir. Oham da aýtdylar: "Ey Habibullah, وقال هذا حظ الشيطان منك يا حبيب الله ثم قبلوا رأسي وما بين عيني." Oham men ey Hudaýyň dosty, şu şeytanyň paýy halha ep berdik, sana şeytanyň indi ýoly ýok diýip maňraýymdan okşap, ýüzümden okşap meni ýene tikip goýdylar diýipdir. Halime aýtdyr, "Awyam, agryam ýok, zat agrydy ehsas edemek, awdy ehsas edemek, bir azan diýmek" diýipdir. Öňki anak bolupdy diýipdir. Qur'an-ı Kerim'de bam şuurun ba. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak ve wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak ve rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَب. Allahu Ekber. Metin Kur'an-ı Kerim. Elem neşrah leke sadrak. Ey Resulullah, sen kalbini yarmadık mı deyiptir. Metin Kur'an-ı Kerim. Elem neşrah leke sadrak. Sen kalbini yarmadık mı deyiptir. Bir topar ulamalar şuna yorupdurlar. 3-4 tüysli tefsiri var elem neşrah leke sadrakın. Bir manatı sen kursaňy yarıp sen kalbini ýuwdyk diýdi. Be her hal Resulullah janyň ömründe bir neçe ulamalar aýtmışdy. 3 gödekdägi biri 2 ýaşyndaqa, biri 20 ýaşyndaqa, biri Meraç ýejesinde bir neçe ulamalar kärräk, bir neçe adamrak Resulullah janyň mübarek garny yarıp Qursoğunu yardık deyip inen kudu Kur'an-ı Kerim'de de var. Elem neşrah leke sadrak. Ey Resulullah, sen qursoğunu yarıp, sen için arasalap, nurdan doldurmadık mı deydi. Be her hal, ulamalı aydiye, şunu Allah Teala bir maddi vesaile maddi verin, görünüp duran Resulullah canın mübarek içini, karnını, qursoğunu yarıp, şey dililliğinin delili ta inki gözle görsün ve tarihte sebit bolsun ve alem cihan gurrun etsin ki Allah Teala açık insanlığın gözünün alına onu yup arastalap indin melekine ulukon Kur'an-ı Kerim inecek, vahiy inecek, ol azamatlı nurdan çürüyüm amadegi tapsın, kalbi yalfırlap dursun nip, amadegi tapsın nip, teyyarlanıp dursun nip, şu mahallan sütten kesilen güllerini teyyarlap koydukları da. Be her hal meni götürüp alıp qaytdyk diye Halima. Oham Halimaň dädesi aýtdy diye, ey Halima, muň medennesi bolly, bu çağa bir zat boljak, biz muny täwil berelipdir. Bu çağany enesine dädesine täwil berelip. Oham bolýa diýipdir. Owaň adamlarynda bir gurrun bolupdyr, Muhammede jan qakypdyr, Muhammede näme bolupdyr, bir zat diýipdir. Muny okça akidin, muny näme akidin. Ve her hal muny alyp gaýtmakçy boldyk Mekke-i Mükerremäge diýär. Aham Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi Mekke-i Mükerremäge enesi Aminäge we qaqasy Abdulmuttaliba täbil berilip gaýtdyk diýär. Aham gelemizde Mekke-i Mükerremäge yetemizde bir ulukon kapı varmıştık, bir dervaza varmıştık Mekke-i Mükerremäge girilýän. Şuna aýtjak görüňümde Delailun Nübüvve Beyhaqi diýen alymyň kitabynda var. Başga da Sire-i Halabiyye diýen kitapda var. İnşallah geçen hepde wa'd etdim. Her görüň aýsam, inşallah Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň dinine Hudaý etmesin. Bir öwjek bolup, edafa sözüme odalajak bolup, edafa aýtjak bolup da arttıramaryn inşallah. Delil, qaýym, senetli görüňler hyzmatyna ýetiren inşallah azza we jalla. Be her hal Mekke-i Mükerremäge geldik diye, ohum görsem kan adamlar varmışdyk diye Halime aýtdy.
Oham bir ulugymyzdan düşdük. Oham Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem düşürdük. Nämeden düşüreyim? Bir musafiratdan gelende, bir yerden gelende yükün gaýmlaýan, düşürjek zatlaňma, gaýmlyjak zatlaňma, aljak zatlaňma, sowgadyňma beýleki bar. Her hal. Zatlaň dogurlajak bolup çağany ýerde goýdum. Zatlaň dogurlandan soňra gel çağany ýitiripdirdi. Ay şeýle goýdyk çağany tapmadyk. Şeýle goýdyk çağany tapmadyk. Şeýle goýdyk çağany tapmadyk. Way dat men Muhammedi ýitiripdirnip gyýgranyny bilmeýän galypdyrdy. Aham şo wagt kän märeke adamlar bady. Ola aýtdylar: "Ay näme aýallygy, näme gyýgyrýan?" diýdiler. "Way men çağı ýitirdim, çağı görmediňizmi?" Om adamlar aýtdy: "Çağı kim bolýar?" Onda men aýtdym: "Muhammed ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Abdul Muttalibiň agtygy bolan Muhammedi ýitirdim men" diýip. Aham Angryn bärin gözläpdirler. Ýok, tapamzak diýipdirler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şo gidiberdir bir dereleň arasyna gaşyn gidiberdir. Çağa wagtynda da. Aham muny tapmadyk. Bir garry adam Halime aýdýa, men aglap durşum görüp özüm tapyp bereýin diýipdir. Bir ulaqan hübelliýän butba gelipdir. Ay ýoga diýdim diýe. Ýok, gel sen nitdi etmedi alyp gitdi diýe. Hübelliýän botuň ýanyna baryp daşyndan aýlanyp, "Aýşy Muhammed çağany taf berewer" diýdi. Hübelliýän but şodurşuny ýykylady diýipdir. Oň başga botda da ýykyldy. Menden dileme diýdi da, ene Mahtumul İşanyň aýtýanşy. "Sen ki gelliň dünýäge botlar bolunny sernegun, artdy islam şöhreti, kafirler oldy hem zabun. Hem Ebu Bekr, Ömer, Osman, Haydar rehnemun. Bolly kafir zıt sana, ismi qurbun mu'minun." İki dünya bollu hoşnut rahmetin gurgeç Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Am Halime diye bundan tamam üzüp gittim. Belkim Abdülmuttalib eşitmesin dedim diye. Am bu haber aylam dolanıp Muhammed diyen çağı yitipdir sallallahu aleyhi ve sellem. Abdülmuttalib'in aktığı deyip bunu Abdülmuttalib eşitip. Zırhı vas pert yaş ol adam bir çıkıptır da şerif evinden Halime çıkıptır. Lealla İbni Kidalla çağa oğlum ittimay deyipdir Halime ağa aytipdir. Ohum yüzüm ara çağa yitti deyipdim aytdım diye Halime. Şeyle bir yüklemizi açtık, bağladık, doğrayacak oğlum çağa yiteni bilmeyen arttırın deyip. Ohum Abdülmuttalib bile bilen gıygırıp adamları yüşürdü. Men bağlam yitipdir tapmalı olya deydim diye. Abdülmuttalib aytipdir. Bitin adamla yüşüp, ey Abdülmuttalib derya gaşyn vurur, dağa gaşyn vurur, çöle gaşyn vurur, narahat bolma tapar deyipdir. Bir kuşdany defelere çıkıpdyrlar, inipdirler, çıkıpdyrlar, inipdirler, tapmandyrlar. Am adamlary şodurşuny öz hallaryna goýakana Abdülmuttalib Ka'baň başyna gelip ağlap tawaf etmäge durupdyr. Ya Rabbi inne Muhammeden lem yujad fecemi'u kavmi kulluhum mutaraddid. Ya Rabbi rudda veledi Muhammeden urdudhu Rabbi vastani indi yeden. Ey can Allah men aqtın Muhammed yetti. Ulu millet avary bolup başan öwürde iyi versene. Ey can Allah Muhammed'i maňa öwürde getir. Goý maňa arka bolsun. Goý men bir ulaqan elim maňa awry boljakdy diýip Abdülmuttalib ağlap dua etmäge durupdyr. On bir ses gelipdir. Ma'ashiral qawmi la tasihu fa innal Muhammed rabban la yahduluhu ve la yudhi'uhu. Ey kavm, ey Qurayş, ağlaşıp gıygırışıp durmaň diýipdir. Muhammedin özüniň Hudaýy we Rabbi we Allahsy we onu zaya edip onu dargar ýalet goýa bermer, Hudaýyň öz öwürjek diýipdir. Ve her hal adamla gözleşip duqala, şol gözläp duran adamlaryň miri bir çağıjygy görüpdir. Qaiman tahta şejeratin yajdibu aghsanaha ve ya'basu bil waraq. Bir çağıjygy görüpdir, bir bagyň şakasyny çekip ýapraçyklaryny oýnap duranmışdykda. Ohum berki baran adam aýtdyr. Men ente ya gulam, ay oğlan kim bolýan sen diýipdir. Onda o da aýdypdyr. Ana Muhammed ibn Abdullah ibn Abdülmuttalib. Men adım Muhammed, dädem Abdullah, qaqym Abdülmuttalib diýipdir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte. Ohum derro edip terbiýetiň içinde ulalan çağı, Allah janyň terbiýetiniň eteğine ulalyp barýan çağı, ol çölle tabiatda da heyuri açyk dilli ulalan çağı açyk çeyle jogap berdir. Men Muhammed Abdullah'ın oğlu, Abdullah da Abdülmuttalib'in oğlu. Derro men alyp Abdülmuttalib'e gaşyn ekidipdir täbil bermäge. Abdülmuttalib gorsagyny alyp, gujaklap, ağlap, "Wah, yanymda oğul" diýipdir. "Daşa gidadyň da" diýipdir.
Abdülmuttalib 20 däne diýämiň damagyny çallaň sadaka edin diýipdir. Alan alyň kaýdyň 20 däne diýäni Sahi Abdülmuttalib, Mert Abdülmuttalib Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aman ýene elime ýetişdi diýip 20 diýän damagyny çalyp şoduşuna sadaka etipdir da. Oham Halima Abdülmuttalib'e aýdypdyr: "Ey kakasy Abdülmuttalib, bu çağa biziň elimizde di, şu jire gürrüňle boldy. Oham mun gelip gursagyny ýarypdyrlar, içinden zat çykarypdyrlar şu gürrüňleri" aýdypdyr. Oham Abdülmuttalib gujoklap, gursagyny alyp, ýaxşy gysyp ağlap: "Inna libni şa'nan wedittu anni udriku zalika az-zaman." Men gaty umyt etýän bu oglum bir ulkan adam boljak. Wagt şowuny görsem da gözüm menen dip ağlamagy dyrtdyr Abdülmuttalib. Men bu oglumyň ulkan adam boljagyny özüm gaty umyt etýän, wagt şowuny görsem da diýipdir. Aham bula gelipdirle Halima Ämineň ýana. Ämine aýdypdyr: "Näjire bolup siz çağany getirdiňiz? Ýa 5-6 aý mundan ozal ýalbaryp, haýsyp akitdiňiz çağany, näme getirdiňiz?" Aham muňa da bir aýtmaly boldyk bolanda. Şeýle boldy. Biz de muňa bir zat bolarmy diýip gorkdyk. Aham Ämine saňa getirip durşumyz diýipdir Halima. Aham Ämine aýdypdyr: "Ýok" diýipdir. "Bu oglum bir ulkan adam boljak" diýipdir. "Men bu barada göwrämde gawy dünýä geçirimde kän gudratlar gördüm men" diýipdir. "Bu barada hiç gorkup bermäň çağany goýdan gidägaň" diýip Halima goýasy da gelmäni Rasulullah janyň hoşlaşyp täwil berip de Ämine täwil berip Beni Sa'd we taýfalaryna aşyny uğratdy. Inni kimin eline galdy? Ämineň eline galdy. Göterýän kim, saklaýan, oýnatýan, güldürýän, bereket diýenden ana. Ummu Eymen ne diýäler? Oham Ämineň eline galýa ta Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 6 ýaşa barýa. 6 ýaşa baranna Ämine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem alyp daýlaryna gaşyn ziyaret etdireýin tennip Medine-i Munawwaraga gelýär. Bir neçe nefer bolup Medine-i Munawwarada Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin garry daýlary bar. Şolara gaşyn getirýär. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem soňram ol Mekke-i Mukarremeden Medine-i Munawwaraga hicret etmeýän ulalandan soňra şonna aýdypdyr da. Ine diýipdir, şulay diýipdir. Inem pahyr men getirenne şulaýa getirdi diýipdir. Men diýipdir şonna çağadım 6 ýaşymda diýipdir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem gurrun berýänmiş da. Men çağadım diýipdir. Şonna Yahudileň alymlary gelip ahir zaman peýgamber bolmaly diýip giderdiler diýipdir. Oham bir gün gelip bir Yahudi alim gelip maňa aýtdy Medine-i Munawwarada kan. Gelip maňa aýtdy adyň näme diýdi? Men adym Ahmet diýdim. Oham köýnegimi galdyryp arkamy gözledi. Görse arkamda şol ahir zaman peýgamberiň kepteriň ýumurtlasy ýanjak alamat bolupdy. Ahir zaman peýgamberşi diýip gıýgyryp ötdi. Oham enemde bu gurrungy eşitdi diýär Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Oham şula bahilçilik etip bir zat edamasyn diýip inni Medine-i Munawwarada durmaýly bir aý durandan soňra inni gaýtmakçy boldyk diýipdir. Oham bäri gelip Abwa diýen ýere ýetellerini Ämine meridläpdir. Näme meridlik? Ölüm meridçiligi. Ämine de inni 6 ýaşa dünýäge gelmäke göwrede Abdullah dädesi dünýeden geçdi. 6 ýaşa gelende de Ämine diýen mehriban enedi dünýeden geçmeli ýeri gelipdir. Abwa diýen ýerde. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem häzir 6 ýaşynda ene dünýeden geçmäni, geçmesizligi bilmeýän wagtynda enesiniň ýüzüni gözläp duran Ämine de ahirki janlary, ahirki demlerini çağızygynyň ýüzüni gözläp goşma durupdyr. Barakallahu fika min gulami yabnallazî min hawmatil hamami naja bi'awnil malikil allami nudiya gadata zarbi bis-sihami. Aydaýa oglanjyk Hudaý saňa bereket bersin diýipdir. Sen däden olal 100 däne diýen damagy çalynmaly bolup, damagy çalynmany gurrada ahir sen däden damagy çalynmaly 100 däne diýeni fidye edip oň tarapyndan damagy çalynmalyň ogly sen diýipdir. Izinden aýdypdyr Ämine: "İn sahha ma absartu fil manami fa anta mab'usun ila al-anami
تبعث في الحل وفي الحرام تبعث في التحقيق والإسلام دين أبيك الإبراهامي فالله أنهاك عن الأسنام ألا تواليها مع الأقوام. وهم أيدبتر جانا وليبتر من قرن ذاتلم دغر والفا sen alem cahana rahmeten lil alamin mulk gelecek peygamber bolmalysan nipdir. Kan Yahudi lezon aydy wati alimler. Olan aytyan kepleri bilen, hud enesinin gören zatlary bilen can oğullypdir. Sen görjek men gören zatlam dogry bolsa, sen alem cahana iyi verilen peygamber Mekke'dir, daşarıdır, hemme yerik iyi verilen İbrahim qarqaqan 20 arkadan aňyraqdaki İbrahim Halilullah'ın dinine sen bir ýaýratjak İyidine düşecek adam sen deyiptir. Hudaý seni botlardan alıp qaldy deyiptir. Gözü bilen görüwetdi Resulullah jan dünýäge gelini botluqut ýykylarlygyny. Ýürek barty botlaryň ýykylyp durallygyny. Hudaý seni botlardan alıp qaldy. Şu owan adamlary ýanyk botuňdaşyndan aýlanamy diýjek bolup. Oham ýyrinden aýdypdyr goşgysyny tamam edip. Kullu hayyin meyyit, kullu jedidin bal, kullu kebirin yefni ve ana meyte. Jana gollypdyr. Her bir diri öljekdir diýipdir. Her bir täze süýrejekdir diýipdir. Her bir garry da gitjekdir diýipdir. Hal hemenne gittim diýakana gözüni ýumyp janyny beripdir da. Ämine de enesi 20 ýaşynyň döwregine ka dünýeden geçýärdi. Ine bir de Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin inni dädeden nagally, eneden nagally Ebwa diýen ýerde aham bu habar Abdülmuttalib'e ýetişýär. Abdülmuttalib'e habar ýelýär 20 ýaşynyň döwregine gelini Amine dünýeden geçip Muhammed diýen ahtygy dädeden nagally eneden nagally diýip muňa ýüregi ýanyp Ebwa diýen ýere baryp ahtygyny gujagyna alyp gaýtýardy. Aham Abdülmuttalib garry qaqasy bir haybatly qaqasy beter Resulullah jany gowur ýanmışdy. Öwlatlarynyň ne beter gowur ýanmışdy. Şol Ka'baň döwregine kölgede bir gow düşek ýazylýanmışdy. Ýürüýte Abdülmuttalib oturýar. Ne şonna Abdülmuttalib'in oğulları, ne aktıklar, ne ovan ulukan yaşlılar oturup bilyen. Fakat Abdülmuttalib oturuyormuştu. O hem şonna Resulullah'dan oynap beka, yortuk görse düşeğin üstüne oturanla, emuğları, ağları işaret, beyirrek tutur. Ya oğruyunca Abdülmuttalib görmeyke, beyirrek tutur deyip, şu Abdülmuttalib'e hormat koyacak bolup Resulullah'dan çekyenmiştikler. Abdülmuttalib de onu düşünüp, da'u ibni, fe vallahi inne lehu leşe'nen. Yok men bu oğulcama zat diýmän diýipdir. Muňa işaretmän, muň ayagyndan çekmän diýipdir. Oğluma azat diýipdir. Bir inşallah ulukhan adam boljak. Muň ulukhan ýagdaýy boljak. Muňa zat diýmän, özüniň ulukhan adam boljagyny aň ýaşy düşekde oturýar diýipdir. Aham Abdülmuttalib hulasa inni mehriban saklawjak kiminni? Muň qaqasy Abdülmuttalibda. Abdülmuttalib gowgawyny har bişenne Resulullah jany käde ýanyna oturdup, käde üýlüğüne oturdup, aham imşaçyk ýerdir. Bişenje ýeri al jany ol. Ay gowja ýeri jany ol. Aş taýjyk y jany ol diýip zol agdyna berip, eline berip, öwne tüýşürip Resulullah jany mehabbet etýänmişdikde. Aham bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Qaqa gözüme agyrýar diýipdir. Aham Abdülmuttalib dämetçeň bilmäni adamlara geňeşdir, adamlara aýtdyr, "Goý falan ýerde sofy bar" diýipdir. Bir rahip bar, bir mesihi ibadet etip berenme, şoňa bar, şu doga edende göz gowulýar diýipdir. Aham bir Abdülmuttalib Resulullah janyň elinden tutup ýanky rahip sofaga şinmarýar. Aham rahip muny görýär, aňta-taňta bolýar. Göz agyrýar diýen çagan şumy diýer? Awa diýer. Derrew suwa düşüp egin maşyn täzeler şol okuyan kitabı ya İncil näme bolýan bolsa ya soňra ulamalyň kitabyna hem kitabı öýde hem Resulullah jany öýde hem kitabı öýde hem Resulullah jany ey Abdülmuttalib şuň göz agyrýarmyş da çagym hawa diýipdir. Muň şefaat we tüýkürüne diýipdir. Sen näme başga eden şefaat we dawatyň diýipdir. Al şoň tüýkürüne diýipdir. Om Resulullah janyň agyryndan tüýkürüp alyp Resulullah janyň gözüne çekipdir. Agyrsy gowuldy diýipdir. Ol rahib aýdypdyr. Ya Abdülmuttalib وَتَاللّٰهِ هَذَا هُوَ الَّذِي اُقْسِمُ عَلَى اللّٰهِ تَعَالَى بِهِ فَاُبْرِيُ الْمَرْضَى. Ey Abdülmuttalib diýipdir. Men başga merizleri okuýanda izinden doga etýän ahir zaman peýgamberin hormatyna şefaat tapşyn diýip dileýänim şuň hormatyna diýipdir. Sen çağan öýdüň getirip maňa doga etdirjek bolýan diýipdir. Men öýdüm başga kişi halka doga okuýamda şefaat tapşyn diýemde Allah Taaladan dileýän
Hudaýa ahir zaman peýgamberin hormatyna, ahir zaman peýgamberin bereketine edip, şunu vesile tutun Hudaý Taala'dan dileýänlikdir. Sen nipdir min getirip atyň adipdir. Ve her hal Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir Abdülmuttalib'i öňkden metirgen bolup ýene bäri gaşyn gaýdypdyrlar. Ahirki jogurun inşallah kuşdagadan tamam edeylik. Oham Abdülmuttalib'in eline ýaşady. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in öýdäý diye 8 ýaşa waramda da Abdülmuttalib garry qaqaty 100 ýaşyň döwreginde ýa aňyrak ýa bärrak oňsyna ihtilafkan ýaşul qaqasida dünýeden geçmeli bolýar. Ve baqiya sallallahu aleyhi ve sellem yanzuru ve yebki halfa cenazati ceddihi al-atu. İnni düşünüpdir dünýeden geçmek nähili, dünýeden geçmek nähili. Inni garry qaqasy iň saklap berenleşidi. Inni bu qaqasynyň cenazasynyň ýerinden aglap galypdyr da. Öňkü enesinde dädesinde düşünşena. Qaqam da gitdi diýip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aglap galypdyr. Ahirkisi ulamalar diýe inhe Allah Taala dädesini dünýäge gelmäke aldy. Sonra Resulü rahmetel lil alamin molkelenne onlar siýasatly dädesi wadi, onlar hewre derin dädesi wadi, şol öwretdäkim diýilmedi ýaly. Enesi de dünýeden geçdi. Ay onlar basabat enesi wadi, ya onlar hewre derin enesi wadi, ya okuyuçy, bilimçi enesi wadi, ya enesi de şonda akderdi, 20 ýaşa çeli bir bilýäniň ýany akderdi, şol öwrederde diýilmedi ýaly. Oham qaqasy wa gatyr siýasatly, haybatly, derin bir owan uly milletin hany bolup ýaşap beren Allah Taala deslap 2 ýaşa çelýär beýildi. Soňra da enesiniň ýanyna. Ine zat öwretmek häzir bir ulukon azametli zat öwretmeden kiçi wagtynda 8 ýaşynda Allah Taala qaqasda dünýeden geçmeli diýe. Soňra ol haybatly azamatly qaqasy öwretdi bu zatlary da diýilmeli ýaly. We birde dünýäk bir ders bolar ýany ki bir Resulür rahmetel lil alamini Allah Taalaň özü terbiýet berip öýde ulardyp, öýde edip öwredelligi dünýä boýunça taryhda sebit bolup sabit bolar ýaly. Allah tebaraka we taala hemmemizi Resulullah janyň muhabbetini känden bersin inşallah. Resulullah janyň şefaatinden aýyrmasyn inşallah. Merizlerimize Hudaý Taala şefa versin. Musafiratda, gurbatda, hytmatda, nahaqqyndan düşelle. Allah can hemmelerine ýar bolup müşkillerini asan etsin. İnşallah indiki hefde galan gurunlaryny Allah Taala köklediginden hyzmatyňyza ýetirersin inşallah.